28-nji maýda Aşgabatyň awtobuslarynyň birine bir jübük esen tutuldy. Waka şaýat bolan Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy bu barada paýtagtdan habar berýär. Onuň sözlerine görä Aşgabatda hereket edýän awtobuslaryň birine ýolagçylar jübü ogrusyny tutup ulagdan düşürip goýup goýberdiler. Ýöne geň aldyran ýeri adamlar polisiýa çagyrjagan bolmady. Sebäbi olar polisiýa ananmaýarlar we onuň bilen iş çalışmak islemeýärler. Olar polisiýanyň ogrudan öz paýlaryny alyp boşadyp goýberjegini bilýärler diýip, awtobusdaky ýolagçylaryň biri Azatlyk radiosynyň habarçysyna pikir beýan etdi. Beýleki bir ýolagçy adamlaryň şeýle ýagdaýlarda özleriniň şäheri görmegi saýlap alýanlygyny gurrun berdi. Habarçy ýerli ýaşaýjylaryň sözlerine salgylanyp, ýurtda işçiligiň derejesiniň artmagy bilen käbir adamlaryň şeýle jenaýatlara baş goşýanlygyny gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ýerli ýaşaýjylaryň ençemesi jenaýat hadisalarının epesli artanlygyny tasdikleýär. Jübüketeni urdular. Ol çykyp köp oturdu diýip habarçy onuň suratyny uratdy. Azatlyk radiosy suraty çap etmekden saklanýar. Synçylar Türkmenistana ilatyň döwlet guruluşlaryny, polisiýa guruluklaryny we beýleki howpsuzlyk edaralaryny ynamsyz garaýanlyklaryny aýdýar. Yerli ýaşaýjylaryň ençemesi Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrun döşlükde döwlet edaralaryna işleri düşenli köplenç halatda para bermezden işleriň çözülmeýändigini aýdýarlar. Dünýäde korrupsiýanyň derejesi boýunça halkara hasabatlary çap edýän guramalar Türkmenistanda korrupsiýanyň juda giň ýaýranlygyny taýýarlar. The Risk Advisory Group toporunyň dünýä ýurtlaryna korrupsiýanyň ýagdaýy boýunça 2019-njy ýyl üçin geçen aý ýaýradan hasabatyny Türkmenistan dünýäde korrupsiýanyň döredýän päsgelçilikleri boýunça hemde ýurt içindäki korrupsiýa maglumatlarynyň el ýetersizligi babatda iň ýaramaz ýurt hökmüni hasaba alyndy. Şeýle-de ekspertler raýatlaryň kanun bozmalara ýol berýän watandaşlaryny polisiýa anamsyzlyk sebäpli özleriniň cezalandyrmaklaryny ýurtda kanunyň hökmürwanlygynyň ýagdaýynyň pesligi bilen düşündirýärler. Türkmen metbuaty ýurtda kanunyň hökmürwanlygynyň gazanlanmagyny tekrarlaýar. Türkmenistanyň Adalet Ministrligi Hukuk Maglumatlary Merkeziniň resmi web-saýty ýurduň parlamentine kabul edilýän kanunlary ýyly çap edýär. Ýöne olaryň ýurt raýatlarynyň hukuklarynyň kanuny goraglylygy göz tutulup, ýerine ýetirilmeginde ýerli synçylaryň aýtmagyna görä noksanlyklara ýol berilýär. Mundan ozalky ýyllarda türkmen resmiýetleriniň ogurluk ýaly jenaýatlara nesilden nesile geçýän enlik hökmüne çemeleşýän wagtlary hem bolupdy. Ýurduň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazow ogurlugyň ganynyň geçýändigini aýdyp ýokary derejeli howpsuzlyk resmiýetini işe berilýän döwlet telewizionyna çykyş edipdi. Tohumuna ogru bolsa, ata babasyna ogurlar bolsa, ogru bolar. Ganynyň geçýär. Näde bolsa şu geçýär ganynyň soň üçin barlan. Diýip Niýazow aýdypdy. Türkmenistanyň media we metbuat serişçileri jemgyýetdäki düzgün bozmalar, ogurluk, talaňçylyk we şoňa meňdeş beýleki jenaýatlar barada habar bermeýär. Türkmenistanyň howpsuzlyk edaralary şol sanyny Içeri işler ministrligi ýurtda jenaýatyň ýeten derejesi barada statistik maglumatlary çap etmeýär.